Kızıklıca kullanıcı burada atlayın. O gılam ösüptür. Meni ayda oturacak. And our goal is not enough. Hemmäňize salam dostlar. Men Ýöneköy student. Kızyklyja täzelikler bilen dolu bölüme hoş geldiňiz. Onda näme? Çaýyňyzy, kökäňizi ýanyňyza alan bolsaňyz, başlaýalyň. Germaniýanyň Amrun adasynda syýahat edip ýören turist ajygypdyr we yerli bir restorana giripdir. Hekaýanyň gahrymany turist inni özüni ogurlanan ýalyk görýär. Sebäbi 6 euro sargylan iştäçaryň içinde diňe pomidor bilen soğan var. Turist öz başyndan geçen ýakymsyz wakany internet portallaryna paýlaşypdyr. Ýöne kommentariýada iştäçaryň içine zeytun ýagy bilen ukrop goşan bolsalar gowy bolardy diýip restoranyň tarapyny hem çalanlar bolupdyr. Ýöne beýleki internet ulanjylary pomidor bilen soğanyň bahasy 6 euro bolsa, onun içine zeytun ýagy bilen ukrop goşsaň, onun bahasy 5 etde köpeler diýip garşy çykypdyrlar. Hekaýada netije çykarsak, siz bolun Amrun Amrun adasyna gezmäge gitseňiz, ýanyňyza el ýaljak çöregiňizi almagy ýadyňyzdan çykarmak. Mene agşam ötörä geçip, daňa olay öýüniň işigine ýatýan gördüm. Otuň üstüne ýatýan gördüm. Köçede ýatyp galýan gördüm. Ýöne oturujyň üstüne dik başak durýan birinji gezek görýän. Siziň öňüňizde elektrik geni, aň düşünjesi, dünýä garaýşy ütköşi adamlar istenlik işte özüni saýlandyr bilýärler. Elbetde bu ütköşi iş kimiň edenligi barada maglumat ýok. Ýöne meniň çaklamalarıma görä bu işi şol adamdan başga hiç kim edenler. Size bir näçe surat görkezeliň. Bu suratdaky zatlaň o ýerde näme edip döräni, näme edip düşeni barada hiç maglumat ýok. Eğerde plan aýdamyň, plan ýenezetiniň, plan daýsynyň ogly usta diýip daş töweregiňizde kilen pikirler boýunça öýüňize usta çağırsaňyz, netije şeýlerek bolup bilýär. Elbetde ýene-de bu işi kimiň edenligi barada hiç maglumat ýok. Ýöne men pikirimi sorasaňyz da ýene şol adam. Bu suratyň üstüne değişmek islämok. Gaýtam ustalar alkyşlasym gelýär. Diýwar etmeliyip bagy çapmanyrlar. Ýöne diýwaryň üstündäki tikenli filmlere seretsek, goralýan edara meňzeýär. Howpsuzlyk tarapdan anamsyzrak bolmagy ahmal. Sebäbi howla girmek isleýänler baga dyrmyşmagy ahmal. Haçanna avtobus, metro bolmagy isleýänler. Siziň araňyzda gara rassalyan ulogy halamaýanyňyz barmy? Ýok bolmagy ahmal. Men ýöne bir zady anyk bilýän. Şu ulogyň eýesi halanok. Kim näme hilýatdy diýip sorap durmagam bir hilek. Ýöne kimi arkan ýatdy, kimi ýüzüň ýatdy, kimi sagygyna ýatdy, kimi çepegine ýatdy. Kimiler bolsa şeýlerek ýatdy. Bu adamyň kimiň dostlugy barada pikiriňiz barmy? Men pikirimçe şol adamyň. Her kimiň öz reklam ediş usuly bar. Kimileri halka kagaz dagatdy, kimileri ulu bannerlarda reklam etdirýär. Kimileri öz tanyş bilişleriniň üstü bilen hawary aýratdy. Kimileri bolsa köpçüligiň ünsini özüne çekmek üçin dükanlarynyň atlaryna ütköş atlar dakka. Geliňini siz bilen bir näçe dellekhananyň atlaryny okap geçelim. Yüzüňde elim. Feňiň aşagyna.
Baba Yaga'nın dellekhanasy. Ady neşdenden girip çykmasaň bir zat diýäjekler ýalyp bolupdy. Etuweýän. Eginiň üstüne kelle. Men ýöne bir azajyk düşünmedim. Olar diňe eginiň üstüne kelläni oňarýarlarmy ýa eginiň üstüne kelle wa diýip adamlara düşünýärlermi? Eller gaňyrçak. Eller gaýçy. Okyp we nesibe dellekhanasy. Bir gün ýazan senariýalarmy okusam gülüp ölerler o. Muňa seret eller ýaňyrçak diýip ýazdy. Günörtü Koreýanyň ýaşaýjysy kirmasyny pullary umoň başyna munça derdi saljagyny çaklamandyr. Seul şäherinde ýaşaýan bir adamyň eline bir näçe mukdarda pul düşüpdir. Elbetde bu pullar ogurlyk ýa-da bikanun ýollar bilen gazanılan pullar däldi. Maşgalasynyň bir agzasynyň aradan çykanlygy sebäpli garyndaşlary, dostlar tarapyndan kömek hökmünde pul berilipdi. Ýöne bu adam özüne pulun üstünden COVID-19'dan geçmeyinden gorkup pullary kirmasyna ýuwmaly netije beripdir. Netijede pullaryň köp bölegi zaýalanıpdyr. Elbetde pulun az bölegi zaýalanman galypdyr. Az zaýalanan pullary yerli bank izine kabul edipdir. Ýöne şonda da pulun köp bölegi eýýäm ýöneköy kagaz bolup galypdy. Bu täzelikden hem netije çykarsa, siz olun, gorksaňyz, pullaňyzy biz uradym. Bu täzelige giňişlerini aýdy oturjekka, agza oturjekka, ýöne özüm gördüm, suratyndan adnam goýjekka, ýürek gulanjy bir zatla. Garaz biri makaron edenne, şol saçynyň bir gylyny düşüripdir. O gylym üstünde näçe wagt geçipdir, okara da ýuwulmandyr, makarona maýrylmandyr. O gylym ösüpdir, makaron içinde öýle näçe taňgyl ösüpdir. Zatlarken agza oturmaýyn ýürek gulanjy. Instagram, TikTok kullanıcılar üçin üýtgeşik telefon daşy oýlanyp tapyldy. Daşyň üýtgeşikligi ekran tarapynda togalyk silindr görnüşinde aýlanýan bir gural bar. Ol gural size barmagyňyzy ulanmazdan lentany geçirmäge kömek etýär. Egerde sizem lenta geçirip elleňiz agyryp giden bolsa, şol daşdan edinip bilersiňiz. Metroda barýan iki sany adam wagtlaryny boş we iççykynç geçirmezligi üçin metronyň içini sport zalyna öwüripdirler. Olar wagonyň içindäki turwalara dyrmyşmaga başlapdyrlar. Angliýaly alim Len Fisher çaýy köke batyrmagyň kökäni çaýa batyrmagyň hökmany öz formasy boýunça ýerine ýetirmeliýän netije gelipdir. Suwuklugyň aralaşmagyň çuňlugy, ýer üstü dartdynygy, kökeleriň gözenekleriniň diametrini çümdürüş wagtyna we içginiň suwuklugyna ters proporsionallyk. Ýagny sada dil bilen aýdanyňyzda suw näçe suwuk bolsa, şonça-da kökäni suwda az saklamaly we kökäniň gözenekleri näçe uly bolup, onuň içindäki howalar kökäni näçe suwdan ýokary gallardygyça, şonça kökäni suwa çuň batyrmaly. Gözle wagtynda alim şokolat bilen örtülen kökeleriň şokolat tarapyny aşağı edip suwa batyrmalygyny anyklapdyr. Kimin kellesine şonu hasaplamak gelýär? Men size bu alamyň kimin dostudygyny aýdaýynmy? Şeýlelik bilen dostlar, videonyň soňuna geliberdik. Videonyň soňuny hepdeniň iň bet videosy bilen utarasym gelýär. Videonyň soňuna çenli göreniňiz üçin size köp sag bolun. Biz siziň bilen hoşlaşýas. Indiki bölümlerde görüşýänçe hoş sag bolun.